haýsy sen şu gün Madodäkileň haýsy? Gunça. Arkadaşlar oýnalymy oýnamalymy? Gunça! Ýaz maňa. Oýnalymy oýnamalymy? Gel oýnaly gel jezaly ýöne. Men Mende de adam ýok diýen daňda tutulyp zaýbal boldum o şu gün o. Pytdygyňy iýme, pytdygyňy gemirme. Ýaňy gördüm adam bar. Aslan diýen o adam ýok şu wagt. Gel. Bolýa al. Jezaly gel. Jezaly al onda. Ýa Allah bismillah barmaklar. Bismillah. Arkadaşlar hadi lütfen beğenelim. Oňa sered-ow eje. Üýt näçe boldy sagat aňyrda? Bir atdyň bir zat näme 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 içdiň? Häzir seret utursaň, nere utursaň? Utursaň diňe diňle, diňle meni, utulýaň-a. Şş. Aňsatjak jeza berjek, aňsatjak. Prosta näme etýäň diýsene. Kamera uzaklaşdyrýaň, iki gerşiňe Islam bir yşlaňda. minutjyk, Islam bir minutjyk sözüňi bölýän, göwnüňi bölmäýin, maňa gelişjek jezany etdir bom. Bilýän diýýän, duşa-duşa sokjak däl. Prosta kamerany yşdyrýaň. Ondan soň oturyp oturyp turýaň obişni, agyr kil alyp. Arkadaşlar hadi görmeliň, höçgülüm hadi. Terslikgän oturyp turýaň, terslikgän oturyp turýaň, düşündiňmi? Arkaňdan görünmeli, nädip otur. Meň terslikgän oturýanymy göresiň gelse profilime girip göräýmeli-dä. Hemmesinde terslikgän oturýan. Şol žiwoýny etip berýän diýen şo žiwoýny etip bermeli şoň. Şortikla Islam. Bolmaýar. Bolýa onda bir pekala şeýdip aşak şortyňa şeýdip tutup oturýaň kamerany tutuşyň ýaly. Näme etjek şampunlajakmy? Hawa. Aşakdan senem aşakdan ýuwaşkan şeýtjekmi? Ýok men şampun gutarda öýde bu gün şampun almaly öýde öýde. Murat thank you. Arkadaşlar hadi beğenelim canlarım hadi. Mur ey Murat diýen Islam. Gitdi bu sikip bir ýerlerik. Arkadaşlar hadi beğenelim lütfen. Islam menem saňa ondan bir jeza etdirjek etmelisiň bolýamy? Bolýa senem etmelisiň ýöne ýaňky diýenimi. Göreli. Şu şor. Bolýa al onda barmaklyk. Sabynlar, şampullar taýynlaň oglanlar, duş saçyňyzy zadyňyzy ýuwmaly. Arkadaşlar bakın şimdi bunlar var ya çok belli. Arkadaşlar. Barmaklar! E mala oturma men näme deýin o mereýinmi näme deýin o utulsa utular da menem utulýan ha olam utulandyr da mala közenýär diýýär men näme deýin közenme malo malo elmydama seň arkaňda şeýdip gygyraýmasam Arkadaşlar hadi lütfen ne olursun beğenelim. Häzir gara duýgusyz zatlar etdirýär. E şu wagt efirde glawny geljeňiz otyr jemsa. E neme? Karoçi, barmaklar! Ha şu aýdym iň gowy bolan aýdym bolmy? O bir zat galmadymy? Mənəm, mənəm türk, önümə gələn hürk Danışam indilə, hər gün bir hilə Bərkiyə qadağalarım, doğrana dilim eli ilə Mənəm burada sahibi mülkətim türkdür, qanım türk Yer üzündə qul mənəm, düşmanıma qul mən Nəsimi kamanından buraxdığı o tir Mənəm tir mən, qırmızı gözlərim çal Aman mən bir bax heybətə. Tanınaram qeyrətə Ağlayan 26 99. Kimi doğranam əyə ticarətə Düşəm əgər zarətə Mübarizəm tək Başıma yığınıza qəniməm Əlimlə verəm vətənə paytənimə 30 Öncədən sekund, bir Yalkap. Əliyərəm Qoyanam qana türkümü məliyərəm Mənə qolcu qurtlar Rəqs eləyir yer Gəlir cəng eləyir Əlim tüfəngimə Kim gəlir cəng Cemal 99. Poladaşımov cənginə, hə, kölgəmə hürkür, özün qorxuya bürkür. Mənim elimdir türküm, şükür. Şükür, bükür, bükür, yırtıcı ələmi, vaxtıdır, artır qədəmi. On Vətəminə sekund. səbəb olacam, ey mənə deyəm. Alma, Mənim etme. elimi Almalı şunu olurlar bir. Bale, bal, bal bir kanım geldi. Anca bir 10 geç oturup dur. Şortsun görkez otur diýdiň ha. Yo 10 geç oturup dur sana ya. Yengilce. Ýok, bir şortsun görkez oturaýyn. Ben görünen şortuk ne önemli. Ýa-da başga jeza ber. 10 geç oturup dur ayo. Hiç gören verdin ha. Men oturup durýan göresler gelse profil meýir göräýsinler. Dolay da bu. Cezanı çeker o ece. Bundan beter cezalar çekerdin lan. Ne ettin ha bir cezadır da o. 10 geç İslam oturup bany ýen, şortsukda diýen, bany ýen, başga zat etdir dä. Türklü duşa girdim o yen ok işte ber. Türklü duşa girdim. Ýok, oturup durmaýyn da başga zat etdiräý. Bol Ýok, İslam, sen- bol gara gözüňe döneýin, bol başga zat Öyle etdir. tüvercek, da öyle tüvercek. Ýok, ola bolmaýar. İslam İslam sonra ne ettiler? Bar duşa girdim, bar et bilen, edip bilen ok işte. Ne mi diyen ben Ýok, lazım. etjek, dur bir minutjyk, etjek, etjek, ýöne zat diýme. 10 gezek diýme, trenirovkadan geldim, aýagym agyrýar. Oturup dur, beş oturup durmak ne? 10 Bol edeceğim, beş beş bilen koyup oturup dur. Bol beş gezek koyup taştan ters durup. Nirden olsun kam? Bol. Ikiňiz meňzeşmeýdi, İslam ikimiz Öyle meňzeş. şey diye ne mi? Ben de şu an ne yaşadım ikiniz meňzeşseydi. Bilem owa. Bol bol İslam bol. gaýrat et. Aýt, çetäňe gelip maňa sögünmesinler, seret kim Ýok. diýip bir eýem senden maňa gelip sögünip otyr. Hiç kim ben gon blog edýän kimse ýok. Arkaýyn bol berdi. 5 tane moderator goýdum. Bol, ýalka üçin. Dur bir mutçuk şunu engelläýin. Engelle de on, elle. Sögünmäň ey. Näme sögünýärler? Näme приседание, да? Обычно приседание. O kuhnya sereden kuhnya biz burada da var. Awa wa berrekden awa attım iskenler. Bolýan şey. Yo yo berrekden aňladan. Aw. Aňladan. 5-de 3 gezek. Yo aňryňa seret onda. Bu üç gezek dur. Ey! Aňryňa seret üç gezek biziňki bolma. Yo aw aw şey. Boldumy? Boldy. Vallahi. Bulla kan türsük geyipsin içinden daha havalı. Türsük giýmedim ha. Türsük giýmedim ha.